Salamu aleyküm dostlar. Dostlar 2003 yıl ulug, 2004 yılda yurdumuza paket gelen ulug. Dut Avalon dip biliniyor. Ulug var adaydamda Zalotistый renk. Ama yankı mantı disk açığına çel radnoy hormatly ileşler. Umuman aydamda ulug'da 100% şpaklıyor koda yok. Hiç ahli bir kız yerine. Motor, korobka, tekerler 100% mesele yok ulug'da hormatly ileşler. Men bardır mayda suyda kemçilik qat. Yeter yetmez olsa birazrak yetmese garaşmam berip bolyandır. Farlan çel radnoy hormatly ileşler. Farlan çel radnoy. Kameracığına çel var hormatly ileşler. Ulug mesele yok partronik yarıptı. Yanına bardı cünküldap yüreğine düşüp kıyırıp azar emet duruyor. Yine radnoy hormatly ileşler. Operator içinem görkozun içi reji salon. Ulug'un sidinesini adam motor görmedik. 2004 yılda alınan ulug paket. Paket alın ulug. Halici ulug yine hormatly ileşler. Seredine mebelciği umman aydamda televizor karrezeriya yarıptı. İçi kansaneri buz okluyor. Kansaneri şöyle ehli zadi zavod. İn var kıcaz hormatly tutuş amir satırlar kaya boylan. Canın sağ olsun 65 44 20 60 64 38 11 20. Ulug'un bakası 240 bin manat yani 1 milyar 200. Merdana kım berekallah. Dine работаем. Sarayevta market. Berekallah. Dostlar salam nesibedenen 2010 yılın ökülkendeki kime gılıklı olsa nesibedenen maşin araçtaca puanlı tayin neredeydi hiç çıktacığımız yok. Maşini taloncularda araçtaca maşin 2010'un 3. ayı kime gılıklı olsa maşinin değmiyor, ütkoş değmiyor. Çalacağımı buruncu adına var. Maşin puanlı tayin neredeydi kime gılıklı olsa maşinin baka yardayı 1 milyar 50 milyon üstünde ağzoluk ilalaşık bolon arkayın havarlaşıp bilersiniz. İmam WhatsApp numaralarımız vardır. Like koyup repost etmeni attan çıkarmam. Dostlar salam 2017'nin 11. ayı radnoyak ayra bak çıkmadık siyanamız. Abzora başladık. Maşinin 4 tığır Yokohama hiç gazıkları talaba layık edilen laboyacı neçen radnoy hiç ayra bak çıkmadık radnoy ak. Maşinin taloncuğun gorkodayım kime gıdıklı olsa geçim yağdayı 47 bin geçen maşinin winkoçundan koyup geçen hükman haberlaşın ilk taloncuğun yağdayınım gorkodayım kime gıdıklı olsa şular evet winkoduna da badır disko koyan evet radnoy nemeti patronu kime gıdıklı olsa layık koyup repost etmeni attan çıkarmak maşinin deyim yağdayına gelemizde dinen şu bak aşağıda çalışılan 3 tane kraska var. Maşinin baka yağda 27.500 arkayın havarlaşıp birazdan ılalaşıp hükma suratda bolar. İmo WhatsApp numaramız vardır. Arkayın canlaşıp birazdan hormatmış dolu. Dostlar salam nesibedenen 22'nin 3. ayı radnoyak gibrit siyanamız kime gıdıklı olsa abzora başladık. Maşinin 4 yıl tadece talavalaya edilen ilk sele olup gelen maşinin taloncuğu gorkodan reis talon taloncuğu da araçtaca maşinin geçim yağdayı 57 bin geçen kime gıdıklı olsa maşinin winkoçundan koyup geçen hükman havarlaşın arkayın havarlaşıp bilerseniz ilk taloncuğun yağdayını gorkodayın ilk taloncuğu da araçtaca maşinin baka yağdayına gelemizde 27.500 üstünde hükma suratı ılalaşık bolar. İmo WhatsApp numarlarımız vardır. Arkayın havarlaşıp bilersiniz kime gıdıklı olsa like koyup repost etmeni attan çıkarmam. Akmayan teyzesi arkasında durundur. Oğlanın ardığı gıyılan aşığı 2019'un 7. ayında öndürülen 3.5 motor Lexus ES motor 3.5'lık 3 komponent kraskada radnoy ak maşinin degim yağdaynelerine yekese kirlo sarsılan ola winkodun goyan 3 göz fara oyuluptur birinci klasın diskası yankal saloncu gongur salon üstüne aklekidir olanlar lukling birinci klası kime gıdıklı olsa bakası $27.000 geçimim bari oy kilometrede 82 bin kilometr geçiptir olanlar kime gıdıklı olsa akma yakta salon.
Ine 26 birkada iň gowy habarlar bilen Gäwurstanka gelip düşdi. Şu 26 birka çykýan şeýle garaşyp gören müşterilerimiz indi Gäwurstankada 26.01 Haliji Camry'mide bizden alyp bilýäňiz. Maşinamiz abişli Camry'da bilşiňiz diýerler täze çykan Camry'lar 2,5 hibrid Pakrishkan Bridgestone diskalaryň hemme dadyň paketçiklary bilen dur. Indi gel gyzykdary bir kanananmadar bir kan gorkadalajagy 26 model 2,5 diýip ýazyk. Ine de gorkadar 26.01 tuğuleme nisip edenen Allah'can şu maşin her kim ocagyny durmagyny tüýstiremden arzu edýän sebebi men öz lübitilim iň gowwaryan maşinim. Bu maşin çıkarttılar. Lexus'taki bardatlan komplektasiýalaryny hemmesini şu Camry'da da yerleşdiripdiler. Bolu kesseber Lexus alandan men pikirimçe paket Camry alýan milyon gatty gowda gapyzan eweskaçyklary bar. Ödem pustishka däller pon full walk diýä gapyzan eweska pallo kohnik sensor baha 43 baha 43 26 birka intak mena görmek şuma birinji gezek özüm barýan gelin habarlaşyň yetmedik puluňa paket maşina ortada bir aýaly garaşyp berýär abmen ödüne pes maşinen edýär köp ýollar paket maşinam abmen ödüne biz Gäwurstanka hemme zatlarymyz bilen tapawutlanýar. Habarlaşmak üçin 61 66 07 61 01 11 şu gibrit ýazgyna mara 26 aýrypdyrlar hakykatdan men diýişmeýär şu taýdak gelen gibrit ýazgyny aýrypdyrlar ine bir täzelik habarlaşyň gelin Gäwurstanka 26.01 Camry size garaşa her kime dallajan Huda ýetirsin amin. Gäwurs avtomobilleri ýene bahalar dowmany dowam edýär 2017-nji ýyl ISM'niň bahasy 18.500'den panorama gönü maşin değil yani bahası anırsı bilenler bakan gönü haca diyen aydiyana patra diyen maşinen bakan 18 yarım 2017 yıl panorama Lexus ES 350 Zavaskoy ak renkinden 86 mun geçen maşinin içini gorkodol qara koja salon ol kidiye atgoy 2017 yılın 5 8. ay 18 model eken aja 18 model ne şanslar arasacak kim çıkacak edilen maşinme taýynja 3,5 motor gönü bir halk köpçülüğünde iň bir gowurlayan maşindan bilen bir bolup durýar. Gatykan sonra wa gatykan adam sonra günde şu maşin üçin bir 20-30 adam olay gelip gidýär ene nesip edenden ene bahada lalaşyp berýär. Hawalaşmak üçin 60 66 07 iň gowayratynlygym 1-nji klas knopka gelýän kenýesimizde. Habarlaşyň abmen ba ödüne pes maşininden yetmedik pulun garaşgany habarlaşyň 60 07 61 01 11 17-nji ýyl 18 ýarymdan hiç kim aýtman ödüň ylga gaýt bu bahady hiç ýerde ýok kim alsa da lajan nesip etsin. Gäwurstankada bizden alynan maşinlaryň hemmesini biz talaba laýyk edip berýär. Ak renk görnüşine ödüm sep berýär. Buny satdykdaky maşinimiz 22-nji ýyl Ýewropeka Camry'miz. Maşinamyň diska bilsowkatyna renk ýok. Orijinal Ýewropeka satdykda 2020-nji ýyl baha ýagdy 35. Indi şu maşinler gözleseň tapdyranyk bir näçe adamlar ally innem satanoklar paketlerini tapmak kynyndy. Ýokary panorama dollugyny 22 Ýewropeka hiç gaçan baha düşmejek maşinamyň biri alýan pul jagaşyny öýde pul edip goýandan maşina edip goýanyň ýene amatly 33 000 kilometr täzejede siz ýene abograflar we Ýewropeka 3,5 Camry çykdy. Soňky Camrylara miza galyrdy. Mesele ýok maşinamiz intak öz awraýyny öz bahasyny gaçyrmaýan maşin 4 Pakrishkan Bridgestone täzeje 33 000 diýmek 20-nji ýyl üçin gatty probek sürülmändiren pallakotnik sensorda kozalary apşifkalary hiç ýyl çyzyk soýulyp ýatan ýerler ýok. Täzeje zat bahas 35 üstüne skitka we abmen we yetmedik puluňa 1-2 aýala garaşyp berer. Habarlaşyň gelin hemme zat bolmaly ýalyk ba goşmaçy hemme zatlar ýetik maşiniň ödüňiz düşünýär habarlaşyň 61 09 66 07 61 01 11 maşiniň daşyndan alýan başga zatlaryny satýan onu da puluň çykaryp bolýar mesele ýok maşina ýetik artyk maç goýulan pul berip ýatylan zatlarym ýetik habarlaşyň Gäwurstanka size hyzmat etmek bilen dowam edýär. Rabotoy maja.